Türkmenistanda häkimetlerin iýdeksiz itleri ýok etmeginiň ýene bir tapgary geçer. Köçelerde itleriň tutulmagy köpçüligiň gözüniň öňünde geçen rehimsizligi öwrülýär. Bu aralykda haýwandary gorayan aktivistler dowam edýän bu zalymlygy ýurt ýolbaşçylarynyň üntüne çekmek umydy bilen prezidenta hat ýazýarlar. Aşgabat şäheriniň eteginde ýaşaýjylar köçelerde itleriň tutulmagyna degişli käbir pursatlary surata düşürmegi başardylar. Şeýle wakalaryň biri 30-njy sentýabrda Änewde boldy. Ganhorlar haýwanlary awlayan ulagyna gelmediler. Daçylar tarapda çatrykda senagat zolugyna bolan bu ýagdaýda öldürilen itleriň arasyna güjükli iki it bardy. Itler iýdegisiz däldi. Olar kärhanada ýaşaýardy. İşçiler we meýletinçiler olary iýmitlendirýärdi. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy wakanyň şaýatlaryna salgylanyp gürrüň berdi. Bolan bu waka terek bir ýagdaýda sosial ulgamlarda türkmen ulanjylary arasalaýyş amallaryndan öň itleri halat etmäge çagyrýan habarlary ýygyderli çap edip durýarlar. Azatlyk habarçysynyň sözlerine görä Änewde köçelerdäki itleriň köpçülikligiň tutulmagy 7-nji oktýabrda ýene-de gaýtalanypdyr. Köpütler köçelerde tötänleýin galýar we eýler tarapyndan gözlenýär. Haýwanlary goraýjylar we rehimli raýatlar ýa-da habar ýaýradyp hiten itleriň eýlerine olary gözläp tapmagy kömek edýärler. Gynansa itleri tutýan gulluklaryň işgärleri käte öňürdýär we haýwanlary halat edip bolmaýar. Şeýle hem itlerin we pişikleriň en çemeti eýleriniň ýurtdan çykyp gitmegi sebäpli köçelerde galýar diýip habarçymyz aýdýar. Käbirler öý haýwanlaryny alyp gitmegiň çylşyrymly talaplary we gymmatlygy sebäpli olary taşlap gidýär. Habarçynyň sözlerine görä haýwanlar üçin tiýaga çadatnamasynyň wagty 500 manat, sanjymlar hem 500 manat, aeroportda veterinariýa barlygy ýene 500 manat we bilet 30 Amerikan dollary möçberde çykdajylary talap edýär. Haýwanlary goraýjylaryň belleşi ýaly köçelerde tapylan itleriň arasynda alabaý tohum itleri hem bar. Emma Türkmenistanda döwlet derejesinde alabaý itleriň kultyna garamazdan bu köçede galan alabaý itlerini ýok edilmekden halat etmeýär. Ulu şäherleriň we kiçi ýaşaýyş nokotlaryň köçelerinde itleri we pişikleri köpçüliklerini ýok etmek çäreleri ençemel bäri dowam edýär. Käte hatam güýçlenýär. Bolýan tatlar köplençe maňa şaýat bolýan raýatlara we çagalara täsir edýär we jemgyýetde haýwanlara bolan rehimsizligi güýçlendirýär. Goloyda Aşgabatyň merkezinde öýsüz pişikleri iýmitlendirýän haýwanlary goraýja jaň edip, pişikleri öýüň daşyna çykmaň diýmegi talap etdiler. Sebäbi bu geçip barýan häkimetleri gaharlandyrýar. Bolmasa kommunal gulluklaryň işgärleri olary zäherler diýdiler. Dip Aşgabatly haýwanlary goraýjy gürrüň berdi. Ýurdun häkimetleri ençemel bäri haýwanlara garşy rehimsizlik wakalary barada resmi düşündürüş bermeýärler we raýatlaryň köpçülikligini edýän ýüzlenmelerinden jogap bermeýärler. Bu aralykda käbir üýt köşmeler hem bolup geçýär, hususan Aşgabatda haýwanlary tutmak işlerini alyp barýan jemaat gulluklarının işgärlerine täze ak renkli awtologlar berilipdir. Odal kulaglaryň rengi mämişidi. Şeýle hem aktivistler çoğunludaky zir debilleri gaýtadan işleýän zawodyň çäginde ýerleşýän haýwanlaryň eltilýän nokodunda üýt köşüklükligiň bolanlygyny aýdýarlar. Aşgabatly bir aktivist adyryň agdalmadylygy şerti bilen şeýle gürrüň berdi. Yeketek zat haýwanlar üçin ölüm howply konslageriň çoğunludaky angaryň käbir tertip düzgüne getirilmegidir. Ýöne habarly adamlaryň aýdyşýaly ol ýere tutulan itleri dälde eýsem bildiriş boýunça alynan itleri yerleşdirýärler. Soň barlyk bolundy görkezmek maksatly. Bu angar girdijili ýer. Ýöne diňe tohum itler satylýar. Ýönekey itler açlykdan ölmegini dowam etdirýärler. Angar raýatlar üçin ýapyk bolup, gaty gizlin desga ýaly saklanýar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjy aýtdy. Şeýle bolsa aktivistler köçelerde tutulan itleriň henidem çoğunyda ýerleşýän galındylary gaýtadan işleýän zawodyň çägine ekdilýänligini ýöne indi angara yerleşdirilmän derüw ýakylýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy bu kärhananyň we Aşgabatyň administrasiýasynyň wekillerinden kommentariýa alyp bilmedi. Häkimetler dowam edýän zalymlyk barada düşündürüş bermese-de haýwanlary goramaga çalyşýan raýatlar we rehimli ýaşaýjylar ýurdun ýolbaşçylaryna ýüz tutmak umydyny ýitirmeýärler we prezidentiň adyna hat ýollamagyny dowam etdirýärler. Köpçülikliň hatlarda raýatlar şeýle-de haýwanlary tutýan gulluklaryň aýry-aýry işgärleriniň atlaryny tutmak bilen zalymlyk hadiseleri barada habar berýärler. Aşgabatly haýwan goraýjylaryň hatlarynyň prezidente ýetmänligi ähtimal, hatda onuň alnanlygy hakyna habar hem bolmady. Diňe hatyň 3 awgustda iýerlenligi barada poçtadan hat berildi. Onuň mazmununy aşa ýowuzlygy bilen tanalýan awçylaryň atlary hem goşuldy. Bu hat uğradylan soň
Olaryň biri köçelerde öldürilen itler bilen göze iýildi. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy gürrüň berdi.